Gözde bir büyük insanlığın biri kim? Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın ummatına 1230 yıl bundan ol dünyadan geçen adam al-Muaz'mış. Emma evliyalığı güçlümüş. Al-Muaz da olsa adam evliya bola yani o elbette. Näme deyip Allah'dan kam korkyanmış. O da işte ağdalanır kim? Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Ma'ruf Karhi. Tarihte Ma'ruf Karhi neyden näme diye? Berekatul Asr diye. Keza fi siyar lil İmam Zehebi. Tarihte ulamalı näme diye? Ma'ruf Karhi'nin gurrunu bolanna. Öz zamanını bereket bolup Allah'ın iyi veren adamsı. Öz zamanını bereket bolup tuşan adamtı diye. Ilmı kennelmiş tıka. Bahse der yanık, münazere der yanık. Ulamaları gelin otur şeyliğin diyer yanık. Ilmı azmış. Onu da çoğuyur ulamalı evine varıp oturuyanmıştıkla. Hudaydan bana gurrun ver diyenmiştikle. Kıskaca kepler aydıp yüreklerini erdiyenmiştik ulamalın. Kim yali? Ahmed ibn Hanbal yali adamla barıp son vaazını eşdiyenmiştik. Çoğuyur ulamalı hayırlanyanmıştıkla. Hazreti Ma'ruf Karhi. Ulamalar barıp sondan hayırlanyanmıştıklar. Son bir derman gurrunu var. Yaltanman men aydeyin sizde otuyunuz bir derman adamın gurrunu rahmet yağmağa sebep olur meclise. Bostan-ı Sadi'de aydiye kasirahem ma'ruf karhi ve cost. Kasirahem ma'ruf karhi ve cost. Bir adam Arap'da karhi diyen ovada ma'ruf karhi'nin salamını ötüptür. Bir derman gurrun yoksa bir meclise vakt güymemeden çürüyüm aydileyen gurrun yoktur. Bir miriz, bir içağır, kılıksız, hem ödü mirizmiştik, hem ahlakı mirizmiştik, berden baran adamın. Anırdı bir kılıksız adammıştık. Ma'ruf Karhi'nin öyünü var en bir neçoğun bana hizmet etsin deyip barıptır. O da beyli bir evliya adam, kursu gayrattan doğulu adam. O da geçendir ha, Yahudiyle ceşin tutanına, Hudaya dille girip ceşin tutanına, Ma'ruf Karhi näme diyenmiştik öyünü? Fakat kul huvallahu okuyanmıştık. Hudayın azamatı yerin yüzünde dövülmesin deyip. Beyli bir gayratlı adam ha. Hulasa yankı adam şana vardır. Şenidem ki şebhazi hidmet nehoft. Çum merdan miyan bastuk kart ançe goft. Geliptir görsü bu adam hem meriz hem kılıksızmıştık. Tahtın üstüne yatırıptır. Yankı Hazreti Ma'ruf Karhi. Bilin kuşap ile yağın çermep su getirttir, çay getirttir, nahar getirttir. Bana hizmet etiverttir. Ola adamda hiç kıygıriyanmamalı. Bana näme verip, näme etip, mihman ha öde. Bana kendi zahmet çıkıp giyeceğin bir yarına Ma'ruf Karhi Allah ondan razı ol. Huday onu cenneti firdevs ata etsin. Şu tahtın yanına uyku tutup irkiliptir da. Suhanhay munkar be ma'ruf goft. Ki yektem çera gafil az vey bekhoft. Hazreti Ma'ruf Karhi yatqaltır, yadaptır da o yankı yatan adam kıygırıp sevmeye dörptür. Siz ahun, siz evliya sarap, siz hizmet ediniz, giyecen yarınha. Siz yönü atmışsınız, siz zadınız yoktur, hizmetin uğrunu bileyen nersiniz. Ağzına gelen paçavlap söğürttür. Ma'rufun ödeyinneha. Ağzına gelen aydıptır. Yönü siz at buğut, yönü näme. Ağzına gelen aydıptır. İnsaniyeti var, mertliği var. Yeki goft Ma'ruf ra der nehoft, şenik diki dervişi nalan çi goft, ohum bir aydıptır, ey Ma'ruf deyiptir. Näme diye bir değerli deyiptir, kavda över deyiptir. Ödü yatanak, seni yatırnak, hemşaileri yatırmat deyiptir. Zımda över elinden tuttu deyiptir. Ger insaf kahi sagi hak şenas, besiret bih az merdum iz nasepas. Şola adam aytıptır. İti çürü oqlandı qurğun mulaya deyiptir. İt qovdan biciri qadr bilmeyen adamdan deyiptir. İdirdette över daşar yok deyiptir. Ma'ruf Karhi nämetdir. Ol Allah'ın dostu. Ol ovasına berakatul asr olan bekhandid. Ma'ruf Karhi keyfet gülüptir.
بخندید گفت ای دلارام جفت پریشان مشو زین پریشان که گفت به meriydin aydiyan kefini narahat bolma diýipdir. Hudaý onu merid etdi diýipdir. Beňde janym sag diýipdir. O bir gije, iki gije, beş gije şükürnen süýmde oturup bilim kuşar diýipdir. Eşitmen şük bolaýl, nämiş galwa diýipdir. Aydar goýar da diýipdir. Men Hudaýa şükür edýän, men o däl, o da men näl diýipdir. Şoň şükürnen süýmde bolsa diýipdir, bilim kuşajak, nämiş galwa. İnni gurrun tamam mı? Sa'di name diye. Sa'di name diye. Hazreti Sa'di name diye. Nebini kadar kar torbat basist. Bicüz gur ma'ruf nist. Nebini kadar kar torbat basist. Bicüz gur ma'ruf nist. İnni sana maňa dertaydy ya Hazreti Sa'di. Karh diýen bilýänsiň Araqda bir şähriň at diýipdir. Qumkan diýipdir şotada. Emma hiç qum agdalanak faqat ma'rufun qabri ma'ruf diýipdir. Başga da tanlanak diýipdir. 1200 ýyl bolupdyr şol adamyň dünýeden geçende. 1230 ýyllar bolup barýar. Häzir de ma'ruf da şo atda ma'rufmyşdyk. Ma'ruf-ı karhi. Inni bu gurrun näme gerek şu meclisiň içine? Bu adamlaryň bigat edipleri ýokurda, bigat jamiaň içinde İçtimai yaşamak deyip maňa diýsen ay, temettün deyip maňa aýtsan ay, medeniýet edip ýaşap durşuny öýde adamlar bilen, edip owany adamlar bilen urduş gidip saklap durşuny öýde, jami şinaslygyny aýtjakmy, adam şinaslygyny aýtjakmy, edebini aýtjakmy, gaýratyny aýtjakmy, oňun taryhda ýalfalaşyny aýtjakmy, oňun biziň şuurun näme gerek? O bir adama awul kefay edipdi, söýüpdi, şoňa hyzmat edýärdi. Inni gel öz ýylgynyň içine. Äri, heleyi, dogony, enatasi ogul gydy. Edin ýaxşylygyny aýdyp duqa maňa minnet etme diýip aýdylýardy. Haýsy edip bolmaly? Bila ýamanlygyny aýdyp duqa oňa hyzmat edýärdi. Agyna gelen söýüp duqa ol hyzmat edýärdi. Emma şmal bir erheleyni ya heley erne bigat zahmetlerine aýdýarda wazifaň diýe, "Näme minnet edýärdiň maňa?" diýe. İslamda ýokdur bu gurrun, beýdiýmellerdir, teşekkür etmeli. Aýdýanyňa dogry diýmeli, başaramak da bagşla da diýmeli, birdar aýdmaly şoňa. Dogrydyr diýmeli, ýerine ýetip teşekkür etip bilmeýän diýmeli, inşallah haýır doga ederim sen hakyňda diýmeli. Ýene aýdýan bu gurrunlar hamana sen ya bir gelin bu gurrunlar eşdiýär da Pahir öýün dogurulajak bolýa. Hudaý kuwat bersin, bir hamany şuurryň eşdip jany bilen dogurulajakdan zinanasy dogurulanjakkädenna şu öňkü gurulan terbiyeti bilen gitjekden dert ştaý. Ýoksa bir heley ýaňdaýdandyryň, bir heley ikisi narahat bolsa şu öýüň narahatysyna şuurryňde eşdile elbetde öýe bereket gelir. Şeýle bolmaly, bizle bolmaly diýip bir towardatlary öldür der salar. Emma dert ştaý hamany zinany jany bilen doguruljakdan gylykdan çykjak gädin öňkü gylyksyzlyk bilen gitjekden Hudaý kuwat bersin şo denana. Hudaý şoňa ýüregini giňessin. Taňryň güni känna günne wada başynda azak. Ya doguruljakdan zinany dogurulajak gädin haçara çeli sabretip gezmeli onu. Hudaý kuwat bersin şolara. Ne qaynany, ne qaynata, ne dogullarda hiç kimde şoňa Allah kuwat beren akda. Ya şu gelilleri, ya şu erki adamlara. Ay gaýrat etsen şi, men oglumy saklapdyň, men dogunumy saklapdyň diýip şu zenanlara bir adam teşekkür etmeli la. Ya şu dogunyna geliniň enatası teşekkür etmeli la. Körekönni gyýdym saklaýan näme diýän diýip ýok zatda da ýokda. Hudaý kuwat bersin şu öýlere. Ýüreklerini Hudaý giňessin. Hudaý şolara kan padaş bersin. Kıyamet dereceleri uluqandır. Ýöne bir taňryň güni kan pahirlara gynçylyk bilen geçýärdi. Allah Taala inni ýene aýdýan bu gurrunlar oglunyň şoga terbiyet berilip da ograsa ýylgyň jamaa abat bolar. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy bereketden doly etsin. Hudaý öýleňizi nury imandan doly etsin. Mehabbet ýörüýsin, edep ýörüýsin, terbiyet ýörüýsin, hoşa ahlak ýörüýsin, gylyk ýörüýsin jan Hudaý.
Hudaý Taala dünýäňiz ahiretiniz abad etsin. Saat 10:30 bolupdyr, gijeň çortdyr kızgın hawaň içinde. Beýli nesip etmeli, bir märeke köpümizde jowan oglan bolup Allah'ın nigmatydyr. Allah'a teşekkür edip içiňizden aýdyň. Elhamdülillah. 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 Bir alham, 3 kul huvallah okuýaýlyň. Ötölleň ruhuny da bahş edeýli, ilunymyza doga edeýliň, watanymyza doga edeýliň. Beýleki daş ýurtlarda gezip berellere, ýankyýanyk zähmet çekip ärini saklap